Hörmet mehmanımız ededi illeşsemez. Indi bolsa saknamyda Atajan Zoraýewiň iň ýakyn dosty, Atajan Zoraýewiň eginleşi, Türkmen toýlarynyň bedegi, Ýanglan Niyarym 2008 telebäsdeşiginiň ýeňijeti Arslan Jumaýew çagrylyň. Arslan Jumaýew "Nire gitdiň dostum" diýen aýdym bilen dowam eder. Fazy Begenç Altyýewiňki sözleri Perman Narmamedowyňki. Başçyna Arslan Jumaýew garşylalyň. Rahmat. Assalamu alaykum hurmatly adamlar. Hammaňyzy şu gün şurada hoş gördük. Şu gün Atajan dostumuzga bagışlangan gün. Ruhlary şad bolsun, joy jannatdan bolsun. Qayga ketdiň dostum Atajan? Marhamat. Bahar yana qaytdi, bülbüller köp nava aytdi. Ketken bahar yana qaytdi, bülbüller köp nava aytdi. Endi ömür sürmeli payti, seni eslap kıynaldı bu can. Qayga ketdiň dostum Atajan, seni eslap kıynaldı bu can. Qayga ketdiň dostum Atajan. Hizmetkar, başinga tac edi dostu yar. Toylarımda buldun hizmetkar, başinga tac edi dostu yar. Kanı endi sendek sanatkar, seni eslap yıllarman pinhan. Qayga ketdiň dostum Atajan, seni eslap yıllarman pinhan. Qayga ketdiň dostum Atajan. Ne ilaç Xudodan kelar şun qismat, taqdirga tan berar har bir ummat. Bir kun kelgan, bir kun ketar haqiqat. Atajan hafizni ko'rmak yo'q endi. Sening ruhing bo'lsin bizdan shod, oxirat uying bo'lsin obod. Sendan qoldim so'nmajak bir Qayga ketdiň dostum Atajan, ruhlaring doim bor bo'lsin. Imoning o'zingga yor bo'lsin. Qo'shiqlaring tinglanib yursin. 30ga ham kirmagan inson. Qayga ketdiň dostum Atajan.
ko'zga ham kirmagan inson. Qayga ketding do'stim Atajon? Yuraklarda do'stim Atajon. Qayga ketding do'stim Atajon? Hurmatli mehmonlar, shu boshqani yozgan shahrimiz shunda o'tiran haj shu shahrimizda bitta farzandlar bo'lsin. Yeringizdan tursangiz sizga rahmat, qo'shilib